Sinan Canan 1972 yılında Türkiye'nin Ankara şehrinde dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi'nde Biyoloji Fakültesini okudu. Medisina Fakültesi'nde doktorantürasını tamamladı. 2010 yılında fizyoloji alanında doçent oldu. Esası iş çalıştığı meseleler kaos teorisi, öğrenme, zihin ve beyin ulgumu hakkındadır. Yazdığı kitapların içinde en çok okunan insanın tebii sağlamları eseridir. 3 ayrı kitaptan ibaret olan eserin ikinci kitabında yazar, insanın beýleki adamları bilen bolan aragatnaşygyny we şäher durmuşynyň käbir stresli ýagdaýlaryny düşündirýär. Oňa görä, başga adamlar bolmasa, söýüp we söýülmän insanyň boljak az sanly adamlaryň bolduğu dünýäde biz ýaşap bilmeris. Tebii gurşamyzdan aýrylyp şäherlerde mesen tutup başladığımız sebäpli iň möhüm problemamyz tebigatda bizim üçin ören peýdaly bolan stres ulgamyň her gün işen bolmagydyr. Onuň üçin biz öz durmuşymyzda stresi dolandyrmagy öwrenmelidirz. Sinan Canan, Adam Tebigatynyň saglamlary. 2-nji kitap. Gatnaşyklar we stres. Bukmançylyk nukdalaryndan adam aladaly, ýani gaýgyly bir jandardyr. Bu dünýäde bar bolan pursatdan başlap, beden bilen dünýä laýyk gelmezligi, ösüşini giç tamamlamagy, ejizligi we ölümden habardarlygy ýaly bilgiler sebäpli elmydama dartgynly we köp bilen çinäwerli bir gaýgy içindedir insan ogly. Sansız, dürlü we kaotik şertlerde dünýä inen her bir adam öz şertlerine nädip çemeleşip bilse we şol şertlere uygunlaşmagyň ýolunu tapyp bilse, ol müňlerçe ýyl ýaşap bilerdi. Bütün tarih boyunca adam onuň iň uluk boldugy özü ýaly aladanýan, gaýgylanan we beýleki özlerinden tapawutly gaty ütköşük tejribeleri bolan beýleki adamlardy. Beýni bolan ähli canly jandarlar ýaly biziň hemmämiz üçin peýdaly, ýaşamamyzy we köpelmegimizi gollajak wakalary bellemek bilen bu mümkinçilikleri has köp ulanmana kömek etjek syýla ulgam bardyr. Esasan dopamin adly himiki maddanyň bölünip çykmagyny esaslanýan bu ulgam akyl lezzetini we peýdaly täsirler döretýär. Şeýlerik bilen dopaminiň çykmagyna sebäpli bolýan özüni alyp başymyzy täzeden düzeltip biler. Dürlülügiň we tapawudyň zerurlugynyň we ähmiýetiniň düýpli mysallaryna zerurluk ýokdur. Dünýä taryhynda we häzirki döwürde geň we täzelikçi işleriň köpüsi sosial aragatnaşykda kynçylyk çekýän we maşgalarynda ýa-da gurşawynda bir-birine gawat gelmeýän aýratyn hatarda duran adamlaryň ölümüdür. Gysgaça aýdarynda, eger insanlaryň arasynda tapawutlar bolmasa, dünýä diňe içgysgynç bir ýeri bolmaz, şol bir wagtyň özünde durmuş dilýän zadyň özü hem bolmaz. Jemgyýet durmuşynyň çylşyrmylygy taýdan adam derejesine ýeten başga bir jandary bilemizok. Oňa garamazdan köp canly jandar sosial gatnaşyklaryň ören çylşyrmly nuskalaryny döredip biler. Beýniniň ullugy we canly jandarlaryň akyl çylşyrmlylygy artdygyça jemgyýetçilik gatnaşyklaryň çylşyrmlylygy hem ýokarlanýar. Mysal üçin canly dünýädäki iň ýakyn doganlarymyzdan bolan şimpanze beýnisi özümüziň 1/3-inden kiçi bolsa-da köpümiziň diňe adamlarda görüp biljek öýtýän gündelik durmuşymyzda sansız hereketlerini bu şimpanzeler görkezip bilerler. İnsanlaryň iň möhüm tapawudy canly jandarlary tebigatda düýpgötür baglanşdyrýan bu düzgünleri egip we hatda ýygydan bolup bilmeleridir. Häzirki kapitalist sistema tarapyndan döredilen deňsizlik insan egoistliginiň we gadymy evolýusiýada diň agaramlylygyny bolmagynyň aýdyn netijelerinden biridir. Diňe kapitalizm däl, eýsem adam tarapyndan döredilen ulgamlaryň hemmesi diýen ýaly tebigatdan gelip çykýan käpir başlangyç noktalar sebäpli bagyt däl-de sütem we kynçylyklar sebäp bolup bilýär. Başga bir tarapdan haýsydyr bir dini garaýyş ýa-da ideologiýa bilen baglanşykly bolmadyk adamlar bir ýere topur gurup ýaşaban ähli düzgünlerini ansatlyk bilen uygunlaşyp we ondan peýdalanyp bilerler. Bundan başga da hiç haçan dini inançlara duş gelmedik adamlar da doğru ve yanlış diyen fikirleri salt ötür ve öz beyinlerinde yerleştirip bilerler. Özbaşdak ýaşap bilmeýän, şeýle goşak jandar, sagdyn gatnaşyklar we jemgyýetiň galan bölekleri bilen hyzmatlaşdygy ýola goýmak üçin bu düzgünlere düşürmäge we ulanmaga başarmalydyr.
Beýlekler bilen baglanşyk gurup ýaşamak meselesi şeýle çylşyryny bir ulgamdyr. Sebäbi bu çaklamalara görä beýniniň doglandan başlap öz içinde bar bolan ilkinji ulgamlaryndan biridir. Esasy ağrıdan kurtulmak, boğunları eğmek we saklamak ýaly ähli möhüm refleksler insan ogly doglandan bäri onda bardyr. Sebäbi bularyň tötenliğin öğrenilmälidigine garaşmak bu ejil çağanyň wahşy tabiatda diri galmak üçin gaty tewekkelçilikli bolup bilerdi. Başga bir söz bilen aýdylanda, refleks doglandan taýir bolduğunu kabul edenimizde onuň ähmiýetini de insan ogly üçin möhüm bolduğunu kabul edip bileriz. Sinan Canan'a göre insan bäbegi taýar we guruluşly gurşa bilen ýüzbeýiz bolanda çözmek için bir mesele ýa-da täze bir zat tapyp bilmese bu çağda ösüp bolup bilmez. Sebäbi onuň evolýusiýasy bir meseleni çözmek esasında düzülendir. Beýnimiziň esasy işi dürli şertlerde, dürli sosial ýagdaýlarda we gaty tapawutly, kaotik meseleleriň öňünde derrew hemişelik we peýdaly çözgütleri öndürmekdir. Her gezek öz boluşly, analitiki ädimleri bölünip bilinmeýän, algoritmalara düşünüp bolmaýan, düşünüksiz we gaýtanyp bolmajak meseleler aslında biziň ýaly jandaryň ýaşamak endikleriniň esasy maksatlaryny düzýär. Häzirki wagtda hem täsirini dowam etdirýän zihindi fetişizm bar we bu ýagdaýda biziň adamlar bolan garaýşymyz gaty negativ täsir edýär. Gereksiz çağalara ulanýan aňtaw synaglarymyz zihni çağalara näme etmelidigimiz baradaky tükeniksiz meýilnamalar we programmalar adamlaryň işini övmek endigi häzirki enatlaraň aňynda çyndaky düşünüşmezlik döretýär. Adamzadyň galananlarynyň köpçülikleýin hereket etmek, çyrşyrymly jemgyýetçilik guramalaryny gurmak, bilerekde işlemek we dowamly umumy hekaýeler döretmek ýaly okuýumuzdan gelýär. Guruluşyk we weýrançylyk işlerimiziň hemmesini bu sosial jebislige we sosial beýnimize bergidarys. Biologiýa we emosional aňymyz kynçylygy ýeňme meselesinde gorkmasak näme edilmediğimizi gaty gowy bilýär. Milyonlarca ýyllyk beden we beýin enjamlarymyzda bu mesele üçin ýöretilýän sansyz zynjyrlar we mehanizmalar bar. Maglumat diňe onu has netijeli ulanmany öwrenmäne kömek eden ýagdaýlardan peýdalanmakdyr. Köpeltmek, çağalara ýydak etmek, diri galmak we ülkeşiklik ýaly esasy meseleler boýunça hiç birimiz täze bilmi gerek däldir. Ähli etmeli zadymyz insanyň özünde bar bolan enjamlary ulanmany başarmakdyr. Adamlar biziň bilýän iň çynşyrymly jemgyýetçilik guramalarymyzy emele getirip biljek jandarlardyr. Arılar, garynjalar, möjekler we suwunlar hem sosial jandarlar, ýöne adamlaryň gazanan kämillik derejesine biologi älemde deňi taýyp bolmaýan tapawutdadyr. Bu guramalaryň kömegi bilen sivilizasiýa diýilýän guruluşymyza we diňe bir taryhy däl, eýsem planetamyzy hem üýtgetýän ähli adam işlerini ýerine ýetirip bileriz. İnsan ogly öwrenmek we öwretmek üçin hekaýeler ulanır. Bu hekaýe pikiri adamlar beýleki jandarlardan tapawutlandyrýan iň möhüm akly başarnyklarynyň biri ýaly bolup görünýär. Şeýle çylşyrymly hekaýe ýasamak ulgamynyň kömegi bilen biz ören çylşyrymly sosial ulgamlary emele getirip bilýäris. Dünýäde bar bolan ähli inançlar, hereketler we döwürler şeýle umumy akyl hekaýelerimizin ýyllarynda öz içine alýar. Kısaca aydanımızda ýaşamak, pikirlenmek we hereket etmek üçin bize hekaýeler gerekdir. Sosial beýnimiz hekaýelere we inanýan we jemgyýetçilik boşlugymyza keskitlemek bilen baglanşykly hekaýe toplumlaryna görä dost we düşmanyň kim boldugyna karar berer. Ilham merci sosial hekaýe üçin käbir esasy düşünjeler, ýöneköýlük, jebislik, umumy maksat, usullar, dawa, düşünje we howp ýaly asyl sözleriň üstü bilen durmuşa geçiriler. Bular umumy hikayeler arkaly dostumyzy we düşmanymyzy keskitler. İnsan durmuş bilen dalaşykly ýaşam hünerini güýçlendirmeli. Sebäbi insan kynçylyklary ýeňmäni öwrenende öser we özgerer. Derman gözlerdim derdime, derdin özü derman imiş diýen meşhur şahyr Niýazy Mysry bu esasy hakykaty ýüzlerce ýyl ozal belläp geçipdir. Meselelerimizin köpüsiniň çözügi aslında
özümüzi dışarıda kabul edici göz bilen seyretmeginiň bilmekde ýatmakdadyr. Biziň hemmämize beýleki adamlar gerekdir we aramyzda garşylykly hyzmatlaşyk bolmasa şu neçelli ýaşamagymyzy pikir edip bolmaly. Kıskaça aýdanynda dünýä ýüzünde artykmaç adamlar ýokdur. Alfred de Vigny'nin aýtmagyna görä, ondan öwrener ýaly hiç zady bolmadyk adamy hiç ýerde we hiç gaçan görmedim diýär. Sinan Canan'a göre adamları beýleki canlı candarlardan tapawutlandyrýan 4 möhüm tapawut bardyr. Bular dil, akyl, beden dili we nörobiologiýada ulanylan aýna neyron ulgamydyr. Bunlardan birincisi dil, bilişimiz ýaly gürlemek okuýuwy diňe adamlara mahsusdur. Ses we simbolik dil ulanyp aragatnaşyk gurmak we çyrşyrymly habarlary netijeli bir ýagdaýda garşy tarafa ýetirmek nukdaýlaryndan dil ören möhüm aýratynlykdadyr. İkincisi akyl nazaryatydyr. Beýleki ähli canly canlardan tapawutlylykda adamlar öňündäki adamlaryň aňynyň işleýişi barada maslahat bermäni okuyupludur. Muňa nörobiologiýada akyl teoriýasy diýerler. Üçüncü tapawut beden dilidir. Biz telefonda gürleşenimizde elinizi karşı tarafın göýe sizi görýän ýaly hereket etdirip gürleşýändigini fark edersiniz. Daşardan gaty gen görünýän bu ýagdaý beden hereketiniň aragatnaşykda ähmiýetiniň we saglamlarymyza nähili onuşandygyny gündelik misallaryndan biridir. Dördüncüsü aýna neyron ulgamydyr. Beýnimiziň iň ösen aýratynlyklaryndan biri aýna neyron ulgamy diýip adlandyrylýan nerw ulgamamyzyň çylşyrymly ýygyndysydyr. Doğulandan bäri işleýän ulgam diňe bir beýleki adamlaryň özüni alyp başyny göçürüp dilimize goşmak bilen tutuş hereket ulgamyzy öwretmek däldi, eýsem beýleki adamlaryň duýgularyny bile belli derejede okumaga da mümkinçilik berýär. Netijede öz duýgularymyzy okumakda belli bir derejede tejribe gazanan bolsak, öz bedenimiz bilen aragatnaşyk saklayan adamlaryň keýpini okumak okuýuny awtomatik östürüp bileriz. Sinan Canan'a göre insanyň bu dünýädäki ýerinde insanlar arasy gatnaşyklar uly ýere eýedir. Asyrlar boyu insanlaryň özlerini başgalaryna düşündirmek üçin dilin ýanynda iň aktiv ulanýan ýol hat ýazyşmakdyr. İnsanlyk taryhynda hat arkaly ýazmak we habarlaşmak gaty aýratyn bir usuldur. Hat ýazmagyň we hat alyşmagyň käbir aýratynlyklaryny bir näçe elementde sanamak mümkindir. Hat sana we ýazdygyň ol wagta mahsus bir häsiýetdir ýa-da halatdyr. Hat seniň duýgularyň ýadyga geçirmekdir. Hat bizi tiz ýaşamakdan gorar. Hat özüňe inanmagyny köpelder. Hat sabır etmegi öwreder. Hat ýatda saklamagyny gowulandyrar. Hat hemişe galyjylyk bir ýagdaýda durar. Hat biziň döredijlik tarapymyzy östürýär. Kıskaça aýdylanda hat alyşmak endigini ýitirmek köp adam üçin insanyň bir näçe talantyny ýitirmegine sebäp bolup biler. Eger insanlar hiç hat ýazyşmagy başdan geçirmedik bolsa, olar üçin hat ýazyşmak kän täsin bolmagyny biler. Ýöne bunu tejribe edenden soň bu gadymy aragatnaşyk usuly barada pikirleriňiziň düýp göçekdigini anlamak mümkindir. Sosial media we sosial gomlar günümizde teoriyemizi gurşap alan ýagdaýdadyr. İnternet arkary aragatnaşyk gurup bilýän müňlerçe adam hemişe iň owadan, iň bagtly, iň özüni çekici we iň sagdyn ýagdaýlary bilen öňümizde durarlar. Indi günümizde şadyanlygy paýlaşmak görelgesi biraz bozup onun yerine paylaşılmayan zat şadyanlyk däldir derejesine doğru öwrülmüş ýagdaýdadyr. Her öýde bolup biljek uly we kiçi çekilişikleriň netijesinde insanlaryň sosial mediýa gaçmak we ol ýerde çäksiz bolan has gowy alternatiwalarda bir ýapaý dünýäni hakyky dünýäniň yerine saýlap bilmeleri uly bir mesele bolup karşymyzda durmakdadyr. Gowulun etmek we başgalar tarapyndan gowy görülmek bize has oňat görünür. Esasanam sebäpsiz we garaşylmadyk ýaşylyklar etmek we almak beýnimizdäki syýlag merkeziniň joşmasyna we gowy duýan hemiki maddalarymyzyň hemmesi ýaly köpeler. Gurmak we ýok etmek, ýaşylyk we ýamanlyk tebigatymyzyň tebii bölekleridir. Bular tebigatda beýleki canly candarlarda dürli derejelerde görýän misallarymyzdır. Biz insanlar üçin tebigaty we tebigatymyzy bilmek, durmuşy gaty uly kepilnamaly noktadan başlap biljek
bilimlerin en mühim ulgamlarından biridir. Çağlarımızda bilimin ähli derecelerinde ılım ve kadimi paykas esasanen biyologiya baradaky umumy gepleşikleri düşündürmek ve görkezmek geleceğimizi koyup bilecek en gowy maýa goýumydyr. Sinan Canan'a göre günümüzde dine adaty gepleşikler ýa-da dine logiki ılım bu täsirli hakykaty bermekden uzakda görünýär. Bize zerur zat tejribe ve bilimi birleşip bilecek umumy pikirleniş usullarydyr. Sinan Canan'a göre erkeklerin ve ayanların beynisinin arasında değişmeleri qaytadan işlemekte käbir tapawutlaryň bardygy görülmektedir. Beyni şekillendiriş gözlegleri erkeklerin ve ayanların beyinlerindäki değişimlerin qaytadan işlemelerinin bir meňze sınjyrlary bilen bolup geçýändigini görkezýär. Ýöne erkek ve ayanın beyninde iki sany ognup tapawut bardyr. Ayal beynisinde qaytadan işlemek erkeklere garanyňda has köp wagt alýar we netijede syýla ulgamy has işleňleşýär. Netijede ayallar değişmelere biraz soňrak jogap berýärler. Ýöne bu netijede has güýçlü bir ses ýa-da gen galmak bilen özüni görkezýärler. Biz bugün internet eýamynda ýaşaýarys. Maglumat ören salt akýar we bu maglumatlar qaytadan işlenende beyinler gaty ýadatýar. Şonuň üçin maglumat almak üçin konsantrasiýa wagtymyzy hep epesli gysgaltýar. Klassik mektep sabaklarynda ortaça 40 minut töweregi wagt alýandygyny göz öňünde tutsak, şahsiýetleriň şeýle uzak wagtlap esasanam ýaşlyk ýyllarynda saf ünüsli sapak dinlemeklerine garaşmak peýdasydyr. Geçirilen gözlegler ýaşlaryň sapakda akyl güýçüni saklamak üçin ortaça wagtyň 10 minutdan azadygyny görkezýär. Bu ilkinci ve 10 minutdan soň ünüs derecesi çalt azalýar we ünüs başga ýere gidip başlaýar. Şeýle de bolsa, gürleşmeli köp mowzumyzyň we onlarca minut wagtymyzyň boldugyny ýatdan çykarmaly däldir dersiň dowamında. Bu ýagdaýy yeňip geçmegiň ýolunyň näme bolup biljekdigini sorasaňyz, meniň jogabym her 10 minutda bir gezek araya değişme ulanmak bolar. Ünüs duýgulary bilen ýakyndan baglanyşykdadyr. Bundan başga da beýniniň umumy hüşgärlik derecesi başga bir möhüm faktordur. Değişme bu urda ören täsirli guraldyr. Sebäbi değişme ýoly bilen düşündürmek, oýanmagy we aňy rahatlatmagy hyzmat edýär. Gysgaça aýtsak, biri sizi güldürende pikirlenmek we öwrenmek aňsat bolman biler. Ýöne azajyk gülenden soň syn edilen aslında öwrenmek we başga şekilde düşünmek has hem aňsatlaşýar. Dün geçti, ertir entek gelmedi. Ýöne nesip bolarda ertir durmuş gelerse, nähili boljakdygyny diňe bir zat keskitler. O da häzirdir, ýani şu wagtdyr. Çağlar terbiýeleýän enatalar ýa-da ýaşlary bilim berýän mugallimler we birini haýsyr bir zat düşündirmäge ýanaşan adamlar muny bilerler. Olaryň hemmesi adamlary aýdylýan mowzugy gönükdirmek, olary şu wagta we häzirge saklamak üçin gaty köp tagalla ederler. Sebäbi adamlar hemişe gysky wagtyň içinde önüsini soýarlar. Esasanam çağlarda öňdäki beýniniň ünüs sınjyrlary entek yeterlik derecede ösmedigi sebäpli ünüs jemlemek endikleri 10 ýaşa çenli gaty goşak bolýar. İnsan oluny gadamakda we yetmek istedigi iň uly kynçylykda geçmişde we gelecekde uzaklaşyp şu wagta galmak ukybydyr. Barlygynyň başynda iň bolmanda medeniýetli adam döräli bäri bu mesele häzirki döwürde bolşy ýaly bar bolmagy we dowam etdirendir. Gysgaça aýtsak, häzirki döwürde ýaşaýan insanlaryň esasanam şäherlerde ýaşaýanlaryň iň möhüm ýaragy stresi dolandyrmak, häzirki wagtda ýani anda galmak we dürüdüjilikli bolmak ukybydyr. Sinan Canan'a göre adamlar muny öwrenip bilseler, günümizde her geçen gün köplenç bir näçe ölümüň esas sebäpleriniň biri bolan stres bilen baglanyşykly näsabyklar we depressiýa ýagdaýlaryny özlerinden uzaklaşdyryp bilerler. Sinan Canan'a göre düşünjeli bir ýagdaýda ünsüňizi belli bir wagtda gönükdirseňiz, nirede bolsaňyz da ozal bilmeýän zadyňyzy öwrenmek mümkinçiligini alarsyňyz. Bu ähli insanlara değişli bir kadadır. Kitabın son bölümünde Sinan Canan pes stresli durmuş üçin bize amatly 10 maslahaty berýär. Birincisi, häzirki pursatda galmagyň usullaryny öwrenin we olaryň adaty durmuşyňyza goşun. İkincisi,
durmuşuňyzy mümkin boldugunça ýöneköýleşdirin. Üçüncüsü, telefon we oňa meňzeş tehnologiýalar aňly we paýhasly ulanmany öwrenin. Dördüncüsü, özüňiz üçin özüňize wagt berin. Mysal üçin erturuň, sport bilen meşgullanyň, deňaramly iýmitlenme usullary bilen we muňa meňzeş işler ýerine getirin. Beşincisi, durmagy, diňlemegi we özüňize wagt sarf etmegi çynlaky meýilleşdirin. Altıncısı, ömrüňizden has ýokary boljak haýaly kesgitlen we durmuşyňyzda şol arzuňyza kiçik ädim ätmek şertiyle ulaşmak isläň. Yedincisi, tebigatyňyza münasip we sizi bagtyar etjek işiň izenden gidin. Sekizincisi, ynanşyňyz ýaly ýaşaň. Özüňizi görkezmekden gaça durun. Dokuzuncusy, garşy tarapdan bir zada garaşmadan we şertsiz ýagşylyk edin. Muny durmuşyňyzda mümkin boldugunça köp gaýtalan. Onuncusu, her pursatda ýaşaýyş, çeşmeler, mümkinçilikler we pursatlar hakda pikir edin we bulara minnetdar bolun we köpçe şükür edin.